Dostlar köp garaşylan 5 megapiksellik daşary ýurtdan ses gelýän golowkaly görnüşde PTZ kameralarymyz gelendir Dahua firma dostlar. Bu kameralaryň özelliklerinden birisi datçik dwiženiýaly dostlar. Gije gündiz switnoý 360 gradus aýlanýar polnoý oturan ýeriňizde daşary ýurtdan hem sesli mikrofona basyp gepläniňiz Türkmenistanda öýüňizde telewizordan eşdilýär dostlar. Arkaýyn kameralardan eşdilýär dostlar arkaýyn. Kameranyň arkasynda galokajagaz bar şo taýdan eşdilýär dostlar. E, ýene bir oňat özelligi bar dostlar. Bu kameralar diňe hemmesini goýmagyňyza gerek ýok. Bir sanjyk goýsaňyz hem ýeterlik meselem daşary ýurtdan gepläniňizde eşdiler ýaly. Şular ýaly 360 gradusam oturan ýeriňizde telefonyň üsti bilen hem pultuň üsti bilen hem aýlap bilýäňiz. Biriniň bahasy 125 dollar dostlar. IP sistema gurduran wagtyňyz şulardan bir sanjyk dakaý diýseňiz bir sanjyk dakyp berip gaýdýas dostlar. Ýekeje özüniň ştugynyň bahasy 125 dollardyr. Kime gerek bolsa habarlaşyňlar. Wideonyň soňunda hemme wideolarymyň soňunda nomerlerimi goýup geçýändirin dostlar. Görüşýänçäk sag boluň, özüňize gowja serediň. Hemmäňize sag bolsun aýdýan.